20 gram natri klor nahar duzun 230 gram suda eredildi. Emele gelen duzlu suw erginde duzun ergindäki massa boýunça konsentrasiýasyny hasapla. Massa boýunça konsentrasiýa biz näme hasaplaýardyk? Formulamız massa eren madda bölmek massa ergin köpeltilen 100. Eren maddamyzyň massasy näçe şutaýdy biziň? 20 gram. Eren maddamyz ýa natri klor. Indi erginimiziň massasy näçe şutaýdy siziň pikiriňizçe? 230 grammy erginimiz? Ýok. Ýalňyşarsa eger 230 diýsek 230 gram suw bar. Diýmek erginimiz näme bolýar? Suw bilen tuzu goşýar. 20 goşmak 230. Netijede 100'e köpeltsek, onuň 20 ile 250 bölüp 100'e köpeltip görsek, biziň massa boýunça konsentrasiýamyz 8 göterim çykýar. Aşağıdaki erginlerdeki eran maddalaryň massa boýunça konsentrasiýalaryny hasapla. A. 20 gram şeker 60 gram suwda eredilýär. B. 20 ml etil spirti. Etil spirtiniň dykydlygyny mertdir. Bärde suwda eredilýär. Netijede 250 ml ergin emele gelýär. Erginiň hem dykydlygy mertdir. Bunu şutaýda A-my diýişlärki. A. Birinji soragymyz. Massa boýunça prosent konsentrasiýa bilişiňiz ýa formulamyzy ýazýas. Eren maddanyň massasy bölmek ergin köpeltilen 100. Eren maddamyz 20 gram şeker, elbetde 20 gram. Indi 60 gram suw almaýasa 60 goşmak 20, ýagny 80 diýip alýar. Sebäbi erginiň massasyny almaly. Deňdirim 20 göterim. Birinji sorumuz aňsatdy. A bölük indi B-ni aýratyn işläliň. 20 ml etil spirti suwda eredilýär. İlkinji notda 20 ml etil spirtini massa grama geçirelim. Onun dykydlygyň formulasyny üstünde geçirýäs. Massa boýunça konsentrasiýa bu formulany şeýle häzirlikçe ýazyp goýaýyn. Bu näme diýmek? Massa şutaýdy eren madda etil spirt bolýar. Şoň üçin massa etil spirti bölmegem massa ergin diýdim köpeltmek 100 formula boýunça. Indi dykydlykdan, ýagny etil spirtiň dykydlygyndan etil spirtiniň massasyny tapaly. Dykydlygy etil spirtiň 0,8 beripdir bize. Oňam formulasy ýagny dykydlyk deňdir massa paýlanan göwrüm 20 ml berdi bize. Ýagny massa etil spirt näme bolar onda? 20 köpeltmek 0,8. O da 16 gram. Indi şu formulada massa etil spirtini tapdyk 16 gram. Indi biz näme tapmaly? Erginiň massasyny tapmaly. Erginiň massasyny näle tapýas? Netijede 250 ml ergin emele geler. Şutaýdaky soragda berýän zatlaryň ünsürlerini seredin 250 ml suw emele gelýär diýmeýär şutaýda ergin emele gelýär diýär. Ergin näme diýmek? Etil spirti bilen suwuň ikisiniň goşulan göwrümi. Ýagny 20 ml etil spirti galan 230 ml suw. Suwuň kyn bilmek okmanda bize ergininkini beripdir öze 250 ml ergin. Indi bu ergini biz şutaý 250 ml diýip ýazyp bilmez. Massasyny tapmaly. Onu näle tapýas? Onuň erginiň dykydlygyndan tapýas massasyny. Dykydlyk ergin, massa ergin, göwrüm ergin. Göwrüm ergin belli bize 250. Şu belli bize birem dykydlygy belli erginiň. Şondan şol kysmy köpeltsek massasyny taparys. Ýagny dykydlyk 0,98, erginim 250 ml. 0,98 250 köpeltsek 245 gram bolar. Onu erginiň massasy 245 gram. Eren madda ýagny etil spirtiň 16 gram. Diýmek formulamyza görä ýerlerine goýaýmaly. 16 bölmek 245, onu bir de köpeltýäs. Jogabymyz 6,5 göterim. Dowam edýäs. Bir litr 1 molar natri gidroksid ergin nähil taýýarlanýar? Natri gidroksidiniň molar massasy berilen. Molar konsentrasiýa biziň formulasy nämedi? Mol eren madda bölmek ergin göwrümi. Bärde 1 molar
Malyar konsentrasiyasy berilen, ýagny 1 malyar ýazýas. Gowrum berilen ergin 1 litr ergin diýilipdir. 1 köpeldýär. Eren maddamyzyň mol çykýar. O da 1 mol natri hidroksid. 1 mol natri hidroksidimizin massasyny geçsek, ýagny 1 molunda da 10-40 gram bar. Diýmek 40 gram natri hidroksidini 1 litr suwa eredip şu ergin taýnap bilersiz. Ýöne bärde erginde natri hidroksidiniň gowrumyny az ýok hasap edýäs. Käbir halatlarda diňe suwuň gowrumyny erginiň gowrumy bilen deň diýip alynýar. Sebäbinde duýuň ergini has ujypsyjy aty kiçik bolan üçin şeýdilýär. Sorumyza maksat ansat soru. 30 gram natri hidroksid suwda eredilýär we 600 ml ergin emele gelýär. Emele gelen erginiň malyar konsentrasiýasyny tapyň. Biziň formulamyz näme malyar konsentrasiýa? Mol eren madda bölmek gowrum ergin. Eren maddamyzyň molunu tapmak üçin gram belli, ýagny moluň formulasy endengdir massa paýlanan malyar massa. 30 gramy biz mola öwürmeli. Şuýda molumuz paka endik goýdum we gowrum 0,6 litr, 600 millilitri litre geçsek müňe bölürs, o da 3 otur. Ýa-da düşer, ýagny 1 otur, 2 otur, 3 otur. Bu eýem bärsi matematikadan bilmeli zadyňyz 0,6 litr. Mol deňdir massa paýlanan malyar massa. Bu formuladan mol çykardym, ýagny massa 30, malyar massa da 40. 0,75 mol. 0,75 molum bärik şuýa koydum. Paýlanan 0,6 deňdirem 1,25 malyar. Diýmek natri hidroksidiniň malyar konsentrasiýasy 1,25. Dowam edýäs. 400 ml 0,5 malyar demir nitratyny ergin almak üçin näçe gram demir nitrat gerek? Malyar massasy berilen. Yine ýanky formulamyz malyar konsentrasiýa mol bölmek ergin gowrum. Malyar konsentrasiýamyz biziň şuýda 0,5 ýerine goýduk. Ve gowrumyz biziň 400 ml bolan üçin 0,4 litr diýip alýas. Şuýdan mol çykarýas. 0,5-i 0,4-e köpeldýäsem biziň molumuz çykýar. 0,5 köpeltmek 0,4. 0,2 mol. 0,2 mol nämäniň moli? Şunun mol sany. Indi şu formula boýunça mol sany 0,2-ni şuýa goýýas. Malyar massa da belli. Netijede biz massany tapyp bileriz. Yani yerlerine goýuşdurdyk. Massa deňdir 0,2 köpeltmek 180, o da 36 gram. Demek 36 gram demir nitrat gereken. Metil spirtiň suwly erginiň massa boýunça götürme, ýani 16% metil spirt diýär we erginiň dyklygy 0,9 bolsa erginiň malyarlygyny hasapla. Bunu näle hasaplaýas? Malyar massasy berilen. 16% diýse massa boýunça prosent 16 diýse siz şeýdi balyň. 16 gram eren madda, ýagny metil spirti bölmegem 100 gram ergin diýip alýarys. 100 gram ergin. Mudama şeýle soralarda, ýagny prosentli zatlarda eger massasyny bermedik bolsa, ýöne massa prosentini beren bolsa 16% diýse 16 gram eren madda, 100 gramam ergin diýip alýarys. Indi bärde ýöne bize malyarlygy kesgitlen diýer. Şuýda biz eren maddanyň molunu tapdyk. Nädip tapdyk? Molu eren maddanyň deňdir 16 gram bölmek malyar massasyna bölýäs, o da 32. 0,5 mol. Eren maddanyň molu 0,5 mol. Indi biziň malyar konsentrasiýa formulamyz mol eren madda, ýagny bärde 0,5 bölmegim litr ergin. Litr ergin nädip tapýas? Erginiň massasy belli 100 gram. Massasy belli bolsa, massasyň belli, dykydlygam belli, dykydlygyna şuýda, dykydlygam belli bolsa erginiň onuň gowrumy tapmak aňsat. Ýagny dykydlyk formulasyndan 0,9 dykydlyk, massa 100 gram diýip aldyk biz erginki.
Şonda erginin gowrumy 111 millilitr ýa-da 0,11 litr bolar. 0,11 ýerine goýýas. 0,5 goýýas. Ýagny 0,5 mol eren madda, 0,11 litr ergin formula boýunça netijede 4,5 malyar metil spirtin malyar konsentrasiýasyny tapdyk. 300 ml 0,4 malyar kukurt kislotası erginine 500 ml suw goşulýar. Emele gelen erginin malyarlygyny hasaplan. Şu hil soralarda nädip işleýäňiz? Munna bir zady berk berlen şunun mol sany hiç wagt ütkemeýär. Aýdaly 300 ml şunun gowrumy 300 ml bolsun. İçinde de 0,4 malyarlyk kukurt kislotası bolsun. 0,4 malyarlyk kukurt kislotası. Soňra şuna 500 ml suw goşanmady bilen üstüne şeýlerek bolar. 500 ml gowrum ütkär. Ýöne şunun mol sany ütkemez. Sebäp suw goşulýar bize kukurt kislotası goşulanyň şunun üstüne suw goşulýar. Diýmek kukurt kislotası goşulmasa kukurt kislotasynyň moly ütkemeýär. Onu şulara aýyşdyrayyn. Baştan dowam edýäs. Ýagny ingliz dilinde men bärde goýdum. En solute ýagny mol sany in concentrated solution we en solute in dilute solution diýilýär. Ýagny erginde şunun moly ütkemeýär diýmek. Onda şunun moly nädip taparsy biz? 300 ml aslında 0,3 litr bolar. Şo 0,4'e köpeltsek şunun moly bolar. Ýagny bärde formula boýunça hasaplapdyrlar. Men formulasyz hasaplanyşyny görkezýän. Ilk şunun molyny tapýas. Ýagny 0,3'ü 0,4'e köpeltýäs. 0,3 köpeltmek 0,4. Deňdir 0,12 bolar bu da. 0,12 mol şu kukurt kislotasynyňky. Soňra erginine 500 ml suw goşuldy diýilýär. Başdaky biziň erginimiz 300 ml. Soň ona ýene 500 ml suw goşdyk. Jemi 800 ml bolar. Emele gelen erginiň malyarlygyny kesiplenýär. Malyarlygy aňsat. Emele gelen erginiň malyarlygyny kesiplemek moly belli ütkemeýär. 0,12 mol 800 ml 0,8 litr bolar. 0,12 ile 0,8'e bölsek deňdir biziň malyar konsentrasiýamyz çykýar. Formula boýunça etseňiz başdaky moly malyarlyk köpeltilen gowrum we soňkynyň malyarlyk köpeltilen gowrum formula boýunça etip göreliň. Ýagny 0,3 köpeltmek 0,4 deňdir 0,8 köpeltmek malyarlyk soňky. Netijede malyarlyk 0,15 çykýar. Bärde de 0,12 0,8'e bölseňiz şowurda çyga. Ýani esasat bärde şunu köpeldip mol sany tapýaňyz. Şu mol ütkemeýär üstüne şu taýyk suw goşulan bilen kukurt kislotasynyň moly ütkemeýär. Ýöne gowrum ütkedi täze erginde. Ýöne gowrumyny 0,8'e bölýär. Ýa şeýip jogap çykýar. 300 ml 0,2 malyar azot kislotasyny ergine 200 ml 0,5 azot kislotası ergine goşulýar. Emele gelen erginiň malyarlygyny hasaplaň diýer. Şeýle bir gabymyz bar. Ýene bir gabymyz bar. Şulkysy şu gaba goşulýar. İkisi bilelikde şu gaba goşulýar. Birinjimiziň gowrumy 300 ml, ikincimizinki 200 ml. İkisini goşsak 300 bilen 200'e üçüncü gabymyz 500 ml bolar. Üçüncü gabymyzyň gowrumy belli 500 ml. Mol sany näçe bolar? Şunda näçe mol bolsa, şunda näçe mol ikisiniň goşulany bolar. Nädip hasaplaýas mol sany? 300 ml 0,3 litr bolar. Ýagny 0,3'ü köpeltsek 0,2 munyň mol çykar. Bärde de 0,2'ni ýani 0,2 200 ml bolan üçin köpeldýäs 0,15'e şonuň mol çykar. İkisini goşsak şu taýyk mol çykýar. Dowam edýäs. Ýagny bärde
Şurayı näderlikçe. Yani birinji 0,3 0K köpeltdik. Birinji gapdaky mol sany çykdy. Näme üçin 0,3 0K köpeltdik? Formulamyz bardy bizim. Molar konsentrasiýanyň formulasy deňdir mol ergin bölmegim gowrumdy. Berde gowrum ergini 300 ml ýagny 0,3 molar konsentrasiýada 0,2. Şoň üçin 0,2 0,3 köpeltdik. Birinji mol sany goşmak 0,2 nen 200 ml 0,5 köpeltýär. Jem mol sany bolýar, onuň bölýärsem jemi gowrumy 200 ml 300 ml goşsak 0,5 bolýar, 0,5 bölýär. Şonda soňky konsentrasiýa çykýar. X midim 0,8 molar. 2 molar haşglor erginini 6 molar haşglor erginini garyp 500 ml 3 molar ýene-de haşglor erginini almak üçin başdaky 2 molar 6 molar erginler hersine näçe mililitr almaly? Şu hil soralar näil hasaplanýar? Şeýle eksan kap bar diýip gözüňize getirin. Şonky 2 molar. Onky 6 molar ikisi goşulýar. Netijede şeýle ulurak bir kap emele gelýär. Bu kabyň ergininiňki 500 ml, başgaça 0,5 litr öwreýin we molar konsentrasiýasy 3 molar berdi. Indi näme edýäs? Şu ergindäki moluny nädip hasaplaýas? Haşgloryň 0,5-i 3'e köpeltýäs. O da 1,5 mol bolýar. 1,5 mol. İki molar. Şonka gowrumyna x diýsek, muň gowrumyna y diýsek, onda muň moly 2 köpeltmek x, ýagny 2x goşmak 6y-imiz teňdir 1,5 mol bolýar. 2x goşmak 6y-imiz teňdir 1,5. Soňky gowrum, soňky ergindäki mol sany we x bilen y-imiz hem 0,5 litr. Ýagny şonka x gowrum bolsa, y gowrum bolsa, soňunda gowrum garlanda 500 ml bolup durur. Onda x bilen y-imiz goşulmasa 500 ml ýa-da litrde 0,5 litr. Şu iki deňlemäň goşup, iki deňlemäniň arasyndan x bilen y çykaryp bolýar. Men bärde täzeden ýazyp görkezin, ýagny 2 molar x litr diýdik, 6 molar y litr diýdik. İki erginiň mollaryny goşsak, soňky erginiň mol sanyny bermeli. O da 2x goşmak 6y teňdir 0,5 köpeltmek 3. X goşmak y-imizden biziň 0,5 litr. Başgaça 500 ml, o da 0,5 bolýar. Litre geçsek. Şu taýdan biziň x-imiz 0,375 litr. Y-imiz 0,125 litr çykýar. Jogabymyz şu. Berde şunu nädip çözmeli diýseňiz, şu taýda y beýlek geçirsek, x teňdir 0,5 aýyrmak y bolýar. Soňra şu taýda x-iň ýerine 0,5 aýyrmak y goýup işläp bilersiňiz. Şonu işläňizde y-imiz 0,125 çykýar. ...200 ml 0,5 molar haşglor, ýagny vodorod haşglor ergini sink metal bilen reaksiýa girýän bolsa gadaly şertlarda näçe litr vodorod gaz emele gelir? Gadaly şertler näme diýmek? Gadaly şertler diýmek temperatura 0 gradus we basyşam temperatura 0, basyşam 1 atmosfera basyş diýmek. Gadaly şertler bilen otak temperaturasy şol ikisini bulaşdyrmaň. Gadaly şertlerde temperatura 0 gradus, otak temperaturasy 25 gradusdur. Room temperature. Käbir kitaplarda 24 diýip berilýär. Köpleç ýagdaýda 25 gradus. Şuňalyk soraglary näil hasaplaýas? İlkinji nowatda şunun gowrum bilen molar konsentrasiýasy berilen, oň netijesinde şunun molunu tapýas formula boýunça. Ýagny biziň molar konsentrasiýamyzyň formulasy näme? Mol bölünen gowrumdy şundan.
mol eran madda, gurum ergin. 0,5 malyar, molumuz belli, 0,2 litr. Litre geçtik. 0,1 mol bizim hememiz var eken duz kıslotamız. Indi başdaki reaksiyaya göre 2 mol duz kıslotası reaksiyaya girende näçe vodorod emele gelýär? 1 mol vodorod emele gelýär. Proporsiýa goraýas kısaça aýdanmyza. Bizim elimizde bar bolan 0,1 mol aşkylor näçe mol? X mol vodoroddan reaksiýaga girer şuýdan. Atanaklaryny köpeltýäs 2x teňdir 1 köpeltmek 0,1 o da 0,1. Garaz x'imiz 0,05 mol vodorod çykýar. Indi 1 molumuz bizim kadal şertler 20,4 litr. Isendik gazymız 20,4 litr. 0,05 molumuz näçe? X. Yani molun aşağına mol, gurum aşağına gurum. Bärdenim bu proporsiýa bilen aňsatlyk bilen x'i çykaryp bilersiňiz. Yani başka formula bilen şu taýlaryny aýraýyn. Yani başka bir formulamız var. N bölmek n deňdir 70. soruda näme diýär? 27 gradus yani şu Celsius bolmaly 570 mm sima basınçda 810 litr vodorod gazyny yani H2 almak üçin 0,4 molar H2 erginden näçe litr gerek? Indi bu soruda izan edýäs. Yani bize şu taýda temperatura berilen, basınç berilen we gurum berilen. Yani şu reaksiýaga göre 1 molda yani 2 mol duz kıslotası reaksiýaga giripdir. Yani 1 mol vodorod emele getirmek üçin. Yani şu taýda şol proporsiýany ýazalyl ki 2 mol duz kıslotası reaksiýaga girende yani H2 yani 1 mol vodorod çykypdyr. 1 mol vodorod asyl reaksiýa. Bizim elimizde näçe mol vodorod bardygyny bilemzok. Ýöne şu taýda şonu tapmaly. Bizim elimizde näçe vodorod bar şonu tapmaly. Sonra berilip goýdum. Onu nähili tapýas? Onu şu formula boýunça tapýas. Yani basınç köpeltmek gurum deňdir. Mol köpeltmek R köpeltmek yani R1 hemişelik temperatura. Indi basınçymyz näçe bizim 570. Göni 570 diýip goýmaýasa 570'i 760'a bölýäs. Näme üçin 760'a bölýäs? Sebäbi bir atmosferamyz deňdir 760 mm sima basınçy. Köpeltmek gurumy 810 litr. Bärde berilen deňdir mol köpeltmek R'miz 0,082. Onu gazylar temasyndan görüp bilersiňiz temperaturada. Gradusymyzda 270 goşýas ýa-da kelvinimiz hasaplamak üçin kelvin deňdir Celsius goşmak 273'ti formulamız. Bärde gradusymyz Celsius'un ýerine 27 goýýas ýa-da kelvine geçmek üçin. 27'den 270 goşsam 300 bolýar. 300. Indi şu taýda 570 760'a bölüp 1810'a köpeltseňiz çykan jogaby 0,080'a bölseňiz soň ýene de 300'e bölseňiz gara şu taýda molumuz 0,25 mol çykýar. 0,25 mol. 0,25 mol vodorod bolýar. Ýagny şu sorugy berilgen ýerine biz 0,25 mol tapdyk. Indi bärdenim proporsiýa goraýas 0,25 mol. Ýagny şu taýda x goýun 2 mol duz kıslotası reaksiýaga girende 1 mol vodorod çykarypdyr. 0,25 mol vodorod çykarmak üçin näçe mol gerek? Eger proporsiýa hesaplap görseňiz x köpeltmek bar x bolar. Deňdir 2'ni 0,25'e köpeltseňiz hem 0,5 bolar. Ýagny 0,5 başgaça ýarym mol. Demek yarım mol duz kıslotasy gereken. Ýöne bize duz kıslotasynyň molunu soranok. Bize almak üçin şunça molar duz kıslotasyndan näçe litr gerek diýär. Bize molar berilen we mol berilen. Indi mol bilen molarnyň arasyndaky formula nämedir? Molarlyk deňdir. Şu
Yani 61. soruda görüp bilirsiniz. Mol bölmek gurum. Şimdi bize maliyarlık verilen 0,4. Dendirim molumuzdan belli 0,5. Bölmegim gurum. Gurum tapmak için 0,5 0,4'ü bölmeli olay. Yani gurum bu tarafa geçirsek 0,4'dan bu tarafa geçirsek gurum dendir 0,5 bölmek 0,4. 0,5'i 0,4'e bölsegim 1,25 olur. Demek 1,25 litr 1 litr 250 mililitr diýseniz ama kysgaça 1,125 litr ergin gerek eken. 0,4 malyar erginden 1,125 litr ergin gerek. Jogabymyz şu. Indik soruga geçýär. Indik soruda näme diýer? 500 mililitr 8 normal H2SO4 ergin taýýarlamak üçin näçe gram H2SO4 gerek? Indi size normallyk belki formulany görendäliňiz, täzen ýazýan köp kitaplarda ýok. Yani normallyk en harf bilen bellenýär. Malýarlykdan sähel tapagy bar. Formulasyny ýazaýyn. Massa köpeltmek A. A'myz ekwivalentlik sany. Yani A'nyň nämedigini dogry düşündirjek. Bölmek malyar massa 2m diýip ýazaýyn men. Köpeltmegem gurum. Indi şu A harpyny bize näme tanyş şoň üstünde duralım. Meselem H-klorda A'nyň bahasy 1 bolýar. A dendir 1. A nämäni aňladýar? Näçe sany vodorat bar? Meselem H2SO4'da A'nyň bahasy 2 bolýar. Vodorat sany diýsegim bolar. Bunu başgaça şurada A'nyň bahasy 2. Esaslarda nähil bolýar? Onda gidroksidiň aýdym natri gidroksid. Bäde skop bolýardy men. Natri gidroksidde A'nyň bahasy 1. Kalsiy gidroksid meselem. A'nyň bahasy 2. Oksan gidroksid bar. Emma duzlarda nähil bolýar? Masalan üçin aýdaly natri 2 CO3 bolsa, onda şu natri 2'ni alýas. Natri 2 diýip şurada ýazýas. Birim natriýanyň valentlik derejesini alýas. Zaryad diýeli. Şonu köpelýäs bir-birine, yani plus ýsat ýok bolsa 1 wa diýip pikirýäs, 2'ni 1'e köpelýäs 2 bolýar. Yani A sanymyz ekwivalentlik sany kimdir 2 bolýar. Menim üstünde käm durup geçip oturmaýyn. Erginler temasynda giňişlerini görkezdim. Aşağıda linkini goýarym. Indi dowam edýäs. Garaz şu taýda A'myz H2SO4'de 2 yerlerine goýuşduraly. Normallygymyz ýagny 8 n diýip berilipdir. 8 dendir bizim H2SO4'üň malyar massasy ýagny vodorodunky 1, kukurdunky 32, periodik tabliçadan görseňiz kislorodunky 16. 4 16 16 4'e köpelip 32'ni goşsaňyz, oňa da 1 kip 2'ni goşsaňyz jem 98 bolar malyar massasy. 98 köpeltmegem gowrumyz 500 mililitr 10 litre geçsek 0,5 litr bolar. Bir de massany soraýar. Köpeltmegem A'myzam 2 diýdik. Şu taýda massany hasaplamak üçin 98'e köpeltmeli, 0,5'e köpeltmeli çykan jogap 2'e bölsek, yani gysgaça massamyz 196 gram. Erginler baradaky tema şu taýda utarýar. Öňki erginler temasyna 2 soru goşduk, hem normal goşduk. Netijede erginlere değişli ähli zatlardan, ähli temalardan soru taýýanladygymyz boldy. Sag bolun, saglyk görüşelim.